Ýeňsäňden ýel kakyp geçer. Kakan başyň sypamasa. Ýörap barýan ýoldan öçer. Kakan başyň sypamasa. Durmuş saýlar öz merdini. Başa täz etmez her kimi. İller götermez derdini. Kakan başyň sypamasa. Günem gizler ýagtysyny. Hiç kim bermez artıgyny. Akbal çalar şarpygyny. Kakan başyň sypamasa. Yitirip baýlyk sarpasyn. Ah, seni kimler ýalkasyn. Özüň özüňe arkasyn. Kakan başyň sypamasa. Çözüşmez hiç kim ýumagyň. Yamanlar bolmaz ýamagyň. Dolup durar aşlamagyň. Kakan başyň, kawlaň başyň sypamasa.